35 yaşımda. Hava men entegem ejemin diýenine diýen, ejemin diýeninden çykamak. Sebäbi men entek ejem goýna. Äri çykamak. Äri çykanda soň gaýrat äredim diýeni bilen. Paylaşma suratlarımı, gözde gaymesin sana, yüreğimde korku barını. Üstünden gülün iyisi gel ya, Nınay seni yesim gel ya, Demden çak sesim gel ya, Ye közümün lörç deyen, Na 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 na. Bir ömrüm boyu min sana karıştım, sana karıştım.
Yine de ellerini böyle geçip tut pençe